Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı geleyliğini ve onun maşgalası zinanası bolgan gayratlı dayaw zinana inimiz Hazreti Hatice selamullahi aleyhani görüngünni. Mekke-i Mukarreme'nin günü yaşıp gecesi yarı bolanla himme adamlar uykuda düşüklerine bir oya adam kalmadık vaktinde yekece adam azıcık yatan yağlık edip turup namazda dururdu diye. İnimiz Hazreti Hatice selamullahi aleyha tururdu tüskünüp görse Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yok düşükte. Görse namazlığın üstünde. Ya Resulallah, hazır sen ki yatan ok, ukhaydan ok. Uzak günü däni davet etjek bolup ýadadyn. Biraz qyşarada, biraz yatada ya Resulallah, biraz ukyňal. Diýip Peygamberimiz aýdanla Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýekece söz jogap berdi diýe. Bir söz ki yürekler deşik geçiyor. Adamların gayratını uyandırıyor. Laqad inqada ahdun nevm ya Hatice. Laqad inqada ahdun nevm ya Hatice. Ey Hatice, yatmalı vakt değilinni. Uklamalı vakt değilinni. Uklara vakt yok inni. İnni bili koşamalı vakt bolli. Doğa dilekler bilen Allah-u Zülcelal'ın kömeğini istemeli vakt bolli. Bir ulukon hedef için yani kadam koyduk. İnni yadamalı vakt değil, iyidek çekilmeli vakt değil. İnni de yani umidin üzüp de yani yatık kalmalı vakt değil. İnni oyu geçirmeli vakt deyip de şeyli himmetler, şeyli gayratlar özünden köküdüp giycelerini ve günnizlerini de yani tamamen şovgu, işgu alağa veren yani ulukon niyeti de yani şu İslam dinini yayratacak ve butu perestliğini aradan ayıracak ulukon himmet, ulukon gayrat buna bir ulukon dayavlık gerek bolar deyip de giycelerini ve günnizlerini feda etti. Hiç aytmadı. Bir kafir millet beydip görüşü veren menin diyemmi kulak asmani ağlım da olsa men daşlap uruşu veren ay mena bir idim bir yolumdan iyide gaydayn ay çekinayn ay bolcaklar değerli ve diymedi. Belki mahtum guli göňle kaygı getirme. Mahtum guli göňle kaygı getirme. Bir iş vaktidir özün yitirme. Sözüm aňlan yok deyip imsim oturma. Jahan giňdir, çyndan bilen de vardır diýişi ýaly Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'da ay bir millet düşünmeseler amma şulardan önüveseler düşünjekler. Belki dünýäniň dört çetine däni İslam ýayrar. İslam'ın baydağı däni parlar dip däni şoň umidine, şoň däni istegbelenle ayağı üstüne galyp dayaw dururdy. Peygamberimiz 45 ýaşyndady. İnimiz Hazreti Hatice 60 ýaşyndadyr şu men aýtýan günlerimde. Gayraty azalmady da belkim artmany durdy. İkileriniň de. Sawymadylar, ýadamadylar. Bir gezek inimiz Hazreti Hatice ya Resulallah ay inni bolar da haçanaden biz şu kıyınçılıkları görmeli. Gözde şu direkli kıyızım talak bolly. Şu direkli kıyızım däni yeni bir yurtlara gitmeli bolly. Davry koyup kalmadı bizde. Bu kadar ha sevgillik, urulluk, yencillik ay inni bolar da diýdimi yok. Her gezekde Peygamberimiz arkada bolardy. Her gezekde Peygamberimize gövüllük bererdi. Ýadama diýerdi. Özüne ne kadar ha awadan lagaplar bilen mulakkap bolup ýören Tahira ady bilen Hatice-i Kubra diýilýän zenana gör ne güllere galyla diýen sebepli amma biline däni hewre himmet goşagyny goşapdylar gör näjere o garşyn atdylar. Ýöne men şytada evvel özüm alan dersimi aýtsak şu Sire-i Ummatul Mu'minine aýdyp barýan özüme bir ulu ders bolup barýaşy. Ulu kuwat we gayrat maňa goşup gelýär. Ondan soňra musulman dogullamada gayrat bolsun diýip aýdýan. Ýaşy 40-a baran, ýaşy 50-a baran bennele. Häzir ona çellen dogry namaz ýok, hijab ýok, dogry Hudaýa garşy öwrülip bilenmiz ýok. Dogry häzir Kur'andan bir näçe safhalar okyp bilenmiz ýok. Hiç gayratymyz ellen bermäli. Gaýtadan näme Hudaýa garşy, dine garşy ýapşaýly. Ay bir ýaşdan soňra menne näme bolar diýmäli ýok. Gayratymyz inniden beýlek köküdeýli. Men be şahsy öz başymdan geçen şu urrundan alan dersimi size aýdaýyn musulman dogallar. Hudaýyň berdiginden köp şükür. Şu wagt nasihat diýen Hudaýyň beren tawfigy 20 ýaşymyzdan bäri edame berip gelişmedi. 30 ýaşa ýetemizde
Men özüme diýdim, ey inni 30 ýaşa gelipdir. Adam 40'a ýetende tamam bolýan. 40'dan meýläge hiç da adam yaramayan diýerdim men özüm 30 ýaşymda kam. Ay inni bir 10 ýylym galypdyr owy. Nämesem şu 10 ýylyň içinde ne dip biljekmiş diýmä diýip täni şu ilimden gelen hytmatlary, ilimden gelen näni gaýratymy kemeltmedim. 50 ýaşym şu mahal 40'a ýetip geldim. Şu 40 inni boladymy diýip inni wagtym tökünip barda diýip şu fikir wady men kellemde. Amma şu urunları okuyup inniden meylak men zihnime guýulan Hudaý Taala men ýadyma beren şu bolly. Way peýgamberime 40 ýaşda gadam awvel goýmadymy? Sen näme diýip inni 40 boldum tamam boldum diýjek bolýan. Sen inniden meylak gadamyň goý, inniden meylak gaýratyny et. Peýgamber awvelin gadamyny 40 ýaşynda goýdy. Enemir Hazreti Hatice 55 ýaşynda. Bar ikililigi bile daýawlygyna gör ne kadar İslam'a awadan halatda dünýä ýüzüne ýaýratyp bildiler. Sen näme diýip inni 40 boldum tamam boldum diýjek bolýan. Inniden meylak gadam awvelim diýdi başla. Öz ýaşdaşlanma we menden ulaqarrak bolan ýaşlara hatta 50-55 ýaşan dogollar var, ejeklerimi var, agalanma. Ay bir ýaşdan soňra men indi näme ýararym diýmän. Himmetiniz ýokardan tutun, gaýratyňyz ýokardan tutun. Adam ihlasın bolandan soňra, Hudaý sana gaýrat berenden soňra ýaş möhim däldir.